bolly. Halal yiyip halal geyjek, haram bolar haram ýsek, güne galyp näme etjek? Her kim pälin tapan bolly. Boyun bollun täze işe, allanma ol kezzap kişe. Garp bolan soň iki çüýşe, bar derdini açar bolly. Nikadan öň beren teni, galmady hiç onuň geňi. Hal hyzmatda gezen levi, gelin edip öpen bolly. Ke öňe ke ýyza bakýan, bolýan döwre içim ýakýan, reklama diýip hemme bakýan, namys ardan geçer bolly. Bilmen nirde koyduk hata, wajdan barýar barha gata, görüplükden içi tütem, yaş nahaly çapan bolly. Eni ata sözü perman, gezmekçi del geljek arman. Öz geliniň gadryn bilmen, özgü gyz geline bakan bolly. Köp geýmekçi çala geýmen, köp iýmekçi ýugoş iýmen. Halal haram zady bilmen, özgü ýigdi öpen bolly. Uzun köýnek ýaryn dilli, ýakasyz köýnek moda bolly. Öz äriniň bagyryn dilli, ýat ujokda ýatar bolly. Pikirler apat döwürdi, galmady takat sabyrda. Adalat diňe gawyrda, hemmämizi deň kepen bolly.